mektebim boynuna güller bilen gelipdim. Dosyarlar kıylar bilen 11 yılı yokaptım. Ak mektebim boynuna güller bilen gelipdim. Dosyarlar kıylar bilen 11 yılı yokaptım. Hoş hoşkan mektebim bugün bir uçurum bolyar. Muallimler, kılavuzlar son kıyacağına karışar. Hoş hoşkan mektebim bugün bir uçurum bolyar. Muallimler, kılavuzlar son kıyacağına karışar. Ağlar enni yadıver seninle geçen günler. Sahipasın altarı dede durmuş yolları. Ağlar enni yadıver seninle geçen günler. Sahipasın altarı dede durmuş yolları. Hoş hoşkan mektebim bugün bir uçurum bolyar. Muallimler, kılavuzlar son kıyacağına karışar. Hoş hoşkan mektebim bugün bir uçurum bolyar. Muallimler, kılavuzlar son kıyacağına karışar. Hoş hoşkan mektebim bugün bir uçurum bolyar. Muallimler, kılavuzlar son kıyacağına karışar. Hoş hoşkan mektebim bugün bir uçurum bolyar. Muallimler, kılavuzlar son kıyacağına karışar. Hoş hoşkan mektebim bugün bir uçurum bolyar. Muallimler, kılavuzlar son kıyacağına karışar. Hoş hoşkan mektebim bugün bir uçurum bolyar. Muallimler, kılavuzlar son kıyacağına karışar. Yedi yaşta ehlimizle tanıştık. 8 yaşta adı bilip tanıştık. 9 yaşta bir-birine öwrenişdik. Yatlamalar yatda kalır kılassar. 10 yaşta da sayılanmadık yaşlıktan. 11 yaşta bäsleşirdik beşlikten. 12 yaşta bassalardık işlikten. Yatlamalar yatda kalır kılassar. 13 yaşta oku ören kız yardı. 14 yaşta yürek barda savyardı. Sevgi yüreklerde hüküm sürüyerdi. Yatlamalar yatda kalır kılassar. 15 yaşta oku sevgiye uyardı. 16'da yürek yine duyardı. 17 yaş ayrılığı koyardı. Ayrılık söz yürekler kıyardı. Yatlamalar yatda kalır kılassar. Yatda kalır kılassar. Yatda kalır kılassar.
hoşal. Sene yazılan bu acayip hatlar, ertiradım eder mektim hoşal. Hoşal mektim, mektim hoşal. Çarduları cemlene sende, hoşal mektim, mektim hoşal. Biz seni yatlarız kütsem yine. Herkimde şatlık var, herkimde arzu. Sana ola sevgin cevabı hoşal. Son kılcan sesi dörttü hıcı. Kepterdi üç yaz mektim hoşal. Bütün açıktı mıdama kapı. Şoğa fıdın güdyaz mektim hoşal. Güdyenimiz için görmesen atı. Biz yine geliriz mektim hoşal. Hoşal mektim, mektim hoşal. Çarduları cemlene sende, hoşal mektim, mektim hoşal. Biz seni yatlarız kütsem yine. Yattan çıkarmarız biz seni asla. Bize vere sevgin yatlıdır hoşal. Seni küysek birden yüreğimiz kısa. Yine de geliriz mektim hoşal. Beni geçen günüm men üçün bağıt. Şunun adım bas yaz durmuşa hoşal. Aradan geçiptir ençeme vaat. Seni yatlarız mektim hoşal. Hoşal mektim, mektim hoşal. Çarduları cemlene sende, hoşal mektim, mektim hoşal. Biz seni yatlarız kütsem yine. Hoşal mektim, mektim hoşal. Çarduları cemlene sende, hoşal mektim, mektim hoşal. Biz seni yatlarız kütsem yine. Mektim sanatan sana bolan sülüpken sen mektiyenim deyip baktın bana mehriban kitap verdin koluma aytın verdin dilime seni ömür istege yağısı taştın yoluma. Edil dünyalı. Bir elimiz güllücü, bir elimiz bolsa kitap teptir salyan torbalcı. Ak mektebe geçimiz. O eyyam 11 geçiptir. Bugün bolsa ak mektebimizden biz öz şağılar yalvarın mehriban bolimlerimizden bir kovadan demolan ezil klaslaşamızın ayrılışımız. Saylananma.com Hıdırlayar. Yanlanıp dur şanın sesi ak mektebim hoş halini. Yanlanıp dur şanın sesi klasaşlarım hoş halini. Yat bolmalım iyi bugün bizi dursun mektep yıllarımız. Dama dama göz yaşlı kuvalar yürekler gülsedi yüzlerimiz. Düğün elimi üşüp bellettik biz harplık bayramını. Men duymadım yıllar geçeni bugün eyyem biz ayrılmalı mı? Sana vasat edimlerimizden başladı imkanlı günlerimiz.
İlkinci dostluk hem ilkinci sevgimiz. Yadlasam başlangıç yılları biz küçüdük partvel 50. Kalın defter ruçka hem içmez kel çörek partvelli. Düşünyen inni günle uyuşup görüşüp bilem zor. Ara kesmelerdeki yali uyuşup gülüşüp bilem zor. Yadlama volkali inni her bayramdaki agan yok. Muallimler favolun size alkış aycarız kayçalar. Kalendarma 25 bugunin sonqi janguni. Yigitlerimiz şazadı qiyler göğe şaperi. Mektep anketamızda bilinendir adres belgimiz. Seni hiç yatın çıkarmarız. Hoş kal aziz mektebimiz. Hoşlaşmalı Sizin bilen Bize alım Bilim veren El çağısı En baran Muğullimlim Hoşgal bugün Yanıp dur Şanın sesi Ak mektebim Hoş halini Yanıp dur Şanın sesi Klas saçlarım Hoş halini Saylananma.com Birinci ekskluziv. Yanıp dur Şanın sesi Kala saçlarım Hoş halini Sizce mektep yılları Gülcan'ın gözleri Sizce mektep yılları Çağalık günlerimi geleye Gülcan'ın gözlerim Süyen diyen sözlerim geleme Mektep kapısını kakanda Kıyıları kaş kakıp sana verir Wow, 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 wow Kimler aynadı, kimler yaynadı Kimler aylanıp taptı batını Sıcıcı söyle Gülcan ağzımdan Ayırma mektebim sen beni Sıcı mektep yılları Söyle dolun gözleri Ayırmay, ayırmay Söyünler taşlaşmasın Koyular hoşlaşmasın Ayırmay, ayırmay Sıcı mektep yılları Söyle dolun gözleri Ayırmay, ayırmay Söyünler taşlaşmasın Koyular hoşlaşmasın Ayırmay, ayırmay Son koca fırsat Görüp kalmalı dostlarımı Son bir yerlerde sataşıp Görüp beni
Assalamu alaykum. Mehwan Moğolumlar, hormatly mehmanlar. Salam gaderli uçurumlar ve okuwçylar. Hormatly prezidentimizin baş tutanlygynda dünýäniň güllä etken döwletleriniň birini urlan elil watanymyz Türkmenistanyna asyrlary ýaňsaljak diň meşgul işler amala aşyrýar. Pedobady bilen öňe barýan ýurdumyzda gazanylýan zähmet genişleri. Bu onurju üstünliklerimiz bagtyar zamananyň bagtyar halkynyň ruhy medeniyetiniň öz başyny şanyr. Gahryman arkadamyny taýip tavallalar bilen eril watanymyzda dünýäniň ularına laýyk gelýän häzirki zaman tehnik enjamlary bilen öpçün edilen ýokary we orta mekdeplerimiz ýyldarly gurulyp bulanmaga berýär. Şeýle bilim ojaklaryny okumak, bilim almak, hünär öwrenmek biz ýaşlar üçin uly bagtdyr. Sizin bize sowgat beren 2016-njy ýylyň awgust aýynyň 29-nda açylan 33-nji orta mektebimiz hem biz ýaşlaryň ruh taýda kämilleşmegine we gatnaşmagyna öwren uly goşup biz Türkiýeden anýar. Bu sowgatymyz üçin okuwçy ýaşlaryň adyna size uly taňar ýaplasyny aýtýar. Goý, elmide ama janyňyz sag, başyňyz belen, ýer-ýurtdaky işleriňiz rowat bolsun. Şu pursatdan peýdalan sizin äkleňizi merjen şäherimiz bolan Aşgabat şäheriniň güni bilen. Şeýle-de şatlyk şo gün bilen garşylanýan soňky jaň dawarasy bilen tüýsürekden gutlaýar. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen soňky jaň darasynyň gahrymanlary, ýani 17-nji synp uçurumlarymyzda şatlyk şokuny bilen özleri üçin niýetlenen meýdançamyzda çağıralyň. Geçti mektep yıllarım, muallim sana bu elimdeki güllerim. Neyin olsam bilmezdim benim isterim. Yadigarlık kalır ya ben defterim. Hoşça benim isterim. Bu aydınlığı bugün sana bekledim. Tikenekler enamım, her gideki senin de deninde. Mektebim benim sen oğlum, biz bilim aldık senin elinden. Durmuşum kirliğin sırlarını öğrettin defter kalamda. Yine geldi son kucam, ne düşünceler yalandan. Sen misali oğlu bak, biz seni terk edeceğin yapraklan. Bozulda yaz bolsa da yapraklarına güzi yatlaca. Ala çok sen kovulun dön bir hemşelik gitmeli. Birbirine canımını diyme çoğulun mektebe gitmeli. Bizi unutma, biz sen bir unutma. Ya da doğru da Uygun görülmedi sadece bir yol. Bolluk kete sağda, bolluk kete karakol. Muallimin birin sormalarını bilmez. Uçur benim için arkadaşım çok sarhoş. Benim isterim yadigarlık kalır. Benim isterim amadan seni duysar bununla yüreğim.
Alımlar dünyası ojok öyüm sen kalkınışta has beygilli boyun sen prezidentimize taqdim münkerem durmuşa ak pata alyar bugün. Inni bolsa şahatlyk şowguny beslep tebigi bilimli uğurluğun verince basıntın faknamıza çağıralı. Elimdeki keplerimi asmanı zıngam son İkincisi bir beğenip canıma takan son Zıvır yarın elimden tutup gözümüz yaşlap Yazmanıma kulülük uçurumları yaklap Sen diye mekterim siz diye mollulum Arkamda beşliklim geçtim 11 yılım Karı hoca oğlanlarım bugün gözüm yaşlaya Elbette olurum mollumlar bağışlaya Olur ki olur deregin tutun enen Olur zehir kovulup görüneyken 11 yıl Kenem del azam zar yıllığıma men koşuluna sazam Gözlerimde kalın yaşlarımı yatlap Bir gün bile sol geçmişime kaytan Uçurumlar siz kanatınız bağlan Mektebim siz bilen arkamda davan Gidiyoruz bak yol atarım minnettar bir sana mektep Hoşhoş yaralara yürekler Sağ olsun bağrım alem yan dostursun Oturacağım ülkeni Yöne kuysanımda düşünümde seneci Mektebim sen elmadama ayratayım Kıyımınım olsa da yaklasam yüreğim değil Senin her burcuna var Okanın yol açık okamadık mağlar Değdiler, övdüler, sevdiler canlılar Doğalım nile Yine 10 yılın yatlap oğlanlar Vile kaçanına çok önüne Gülüm sen himligim Ben gururmesemem size feyan değidigim bulsun Yüreğim kalsın size gelsin İsteyen şogunundan bilse Klaslaşlarla sıçlarım yaklaşın kerte Uçurumlar bugünün diresin böyle Gidiyoruz bak yol atarım minnettar bir sana mektep Hoşhoş yaralara yürekler Sağ olsun bağrım alem yan dostursun bizi yoluyuz Hoşlarım oğlum Gidiyoruz bak yol atarım minnettar bir sana mektep Hoşhoş yaralara yürekler Sağ olsun bağrım alem yan dostursun bizi yoluyuz Hoşlarım oğlum Van oğlumlar, yazılı okuçular, Hazır soğutucan davrasını mutlak vermekle üçün, hem de açık vermekle üçün mektebimizin müdürü Muhammed Bırakma olması ederim. Salam okuşular, salam hormatly moğollar, salam mehriban ateneler, şuup gelin, davranlara gelen mehmanlar. Yine şu bizim mektebimizde 2018-2019 okul bölümünün cem boyunca bizim 10. sınıflarımızın en son can davarası. Şunu açıklayıp ığlanı etmek bilen şuyluk usurumlarımızın hemmesine bir canhal gelecek bir yollarına usurunu arzular. Birinci sınıfımızdan 10. sınıfımızda şimdi bizim mektebimizde ayın 26'sından başlayıp birinci 10. sınıflarda septik hem de geçirse yıllarımız karışıyor. İnnik ayın 1'inden başlayıp 17'sine senin o bizim usurumlarımızda bu tortuş devlet seyirler arasıyor. Şu seyirlerden üstünlüklü geçip yine 4-5 bakalım öyle bir zaman alıp bakalım mektebimizi tamamlamalı arzular. Hem benim canı sağ olun, gözümüz olsun. Yolumuz açık olsun, usurumlar. Ağırlık olun, canı sağ olsun. Şu davaranın şoğunu getirelim oğluna gayret ediyelim onları. Sağ olun.
söz gezegini Kadırdan uçurumlarımıza berelim. Halife Moğolum, Koç Murat Moğolum, Tac Ödül Moğolum, Mehri Moğolum, Maral Moğolum ve Akcemal Moğolum kutlularını dinleyelim. Uzmanlar. Şuun hem saatlikte hem adası tutularak gün saatlikte diyelim 11 yıl okudunuz. Bekleri saatlik sağlamını oturuyorsunuz. Azı tutularak diyelim 11 yıl okuyup, günle görüşüp, didarlaşıp, gülüşüp, değişip, görev yollaşmamı bilen ayrı düşmüyorlar. Elime bir yere dönüp, sol yakından olur, hem iyisi yakın katlaşıkta olur. Şununa hükümetten tamamlayan. Ana bir aydanam teyze örnekte, durmuş mektebi diyenin kapsından veriyen. Ana şol durmuş mektebi sizin için açık olsun, hem ise yağıtı yollar olsun, şol yağıtı yollarda yürümek niyetler etsin. Heriniz öz ornunu tapın, bilerin iyisi olun, hem ise yağışılık yaranınız olsun. Bağıt hem ise yüzünüze gülüp baksın. Hem ise de direkt bilen yakın katlaşıkta olun. Ana yalnız olsun, finallarında bütün o tavsiye var, üyetler etsin. İşiniz soğulu olsun, yolunuza mahak olsun. Salam hormatly moğolumlar, gaderli enatalar, mehriban uçurumlar. Bugün 25-nji maýga turguşda baraňy bilen tüýsüreginde gutlaýan. Hormatly moğolumlara, iň kıyın, iň bir agyr dehmetiň netijesine üstünlük, şowulluk arzu edýän gaderli enatalara çağalaňyzyň üstünlüğine gowunmagy arzu edýän mehriban uçurumlarymyzyň yolumyz ak bolsun, yollaşyňyz hak bolsun, kalbyňyzda bekleýän ähli arzuwlaryňyz hasyl bolsun, synaglaryňyzyň netijesi hem diňe bäşlik bolsun diýip arzu edýän. Sag bolun. Uçurumlar, Moğolumlar aydanlarıyla boşluyan, bir müşteti dedin ya, ulu bağı takip etken, ulu sürümler ağray. Yukarı okucaylarına gelip, bilimine de hasan yukarılanırlar. Hani kızıyor. Gaderli moğolumlar, hormatly okuwçylar, enatalar, şuň soňkudan jaň dabaraty bilen hemmäňiz gutlaýan uçurumlar sizem diýgeni egzamenlerinde üstünlükli tapşyryp, ýokary okuwçylarda üstünlükli geçmeňizi, her ýerden bir hünäriň eýesi bolmagyny arzu etýän, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ana tagamana moğolumlar, enatalar bilen bile soňuly. Acayip yaşlığın mevcuriyan vakti, yaktan çıkman muallimın sargıdı. Unutmak mümkünler her bir sargıdı, klasta şovlanır, klasta şehirler. Sonkucan daraf bardak koşku yerine yetiriyer, onu yerce asın uçurumları. Bilim ağacağının çeşmesi olan, ey mekteğim sen goynunda bartıyar, qadammasım sana, 7 yaşımda akıl payka sallam senin sayanda. Tolun nuriyar yüreklerim, bu insan köy can kakılyar, ak mekteğim bucağınna, aydım bilen saz yanlanýar. Seher bilen höwes edip, gelip depter kitap bilen okudum men, öwrendim men, senden alıp alhamy men. Senden geçti çağalığımın barsı, senden geçti yaşlığımın yarısı, mekteğim, ene mekteğim, yağıtlarım senin şartlığın. Yağıtlarım men, senden alan bäşligim, yağıtlarım men, ya olmasa dörtlüğüm, yağıtlarım men, öňe tarap bekanim, yağıtlarım men, gülleriňi, baňy, yağıtlarım men, kışyň hem ýazyňy, yağıtlarım men, aydymyň sazyňy,
Ýatlaryn men muallimin gaharyny, ýatlaryn men maňa bolan mehriňi. Ýatlaryn men harplyk bayramymy, ýatlaryn men ilkinji jan günümi, ýatlaryn men elmi dama ýakymyň, ýatlaryn men her günümi şuny. Ediz mektep senden ayrılyanıma, gynanýan senden daşlaşýanyma, muallim mertebäň bilen saklarys, size hormat toýup, sizi söýäris. Seni alaryňa taýýar, seniň oğulluň. Seni olaryňa taýýar, seniň byrlaryň. Boncukday düzürlük ählimiz parta, gözümüz yetirdik gara hem ağı, ara kesme çağı, üýşördik bağı, can kakası yine girerdik sınpı. Ihlasyňyz bilen barýarys öňe, biziň geljegimize rahmetiň çäksiz, maral ağacy we eýärin başym siziň öwütleriňiz bagtyma ýoldur. Kalbymyzda öwütini öwdüredip, ihlas bilen ýola saldyň öwredip, yüreğimizde arzularymyzy selledip, akçyman bolýan size minnetdar. Şäher bilen bizi nizama düzen, edepli bolmagymyz ündäp hem uýan, edep terbiyeli bolmaly diýen Uwanç Jumaliýew size minnetdar. Aharpy okap, hem ýazyp öwrendik. Soňra söz düzümi, sözlem düzmäni, köpeldip hem bölüp mysal çözmäni, gadyrly muallimlam sizden öwrendik. Muhammed Körüf size minnetdar. Arzu Akmuratowa ajak muallim, her pursatda öwreder ajak bilimin, kimyadan atomlar, molekulalar öwrenip kemala gelliksiz bilen. Bize Türkmen dili, edebiyat hem edebi. Ählimize öwretdi Koçmurat muallim. Hakdan içen mawtum bolýan şügaryn öwrenip heň tutup geldik kemala. Formuladyr, çizgiler öwreden, alewre dersinden ulumlar beren, mysal meseleni çözüp öwreden Wepaýadymyz size minnetdar. Kompýuteriň tilsimlerini öwredip, Ahmet muallim geçýär sapagy, programa maglumat, ýa internet öwredeniňiz üçin size minnetdar. Ilımlar serisi tarih diýdiler. Türkmeniň taryhy, tarih diýdiler. Taryhymyz iň ajaýyp ýol bilen öwretdiňiz Mehriban Täjewler muallim. Ýaşaýyşyň gözbaşy, ömrüň dowamy, öwretdiňiz bize ekologiýany, düşündirip bize juda köp wady, Döwlet Sarhanow size minnetdar. Rus dili, dil bağının güller, elbette ol dünýäniň belli diller. Taparlyk Murat, hem ýolçy Üftoýly, öwretdi Rus dilin päk ýal bilen. Baltyar döwrümiziň bazı uçurumlary, size durmuşyňyzda şowurlyklary, her wagtda ul üstünlikleri, arzularyňyzyň hasyl bolup, saýlan käriňiziň talyp bolmagyny tüýsüregimden arzu edýär. Hormatly muallimler, ähli uçurumlaryň adyndan size sag bolsun aýtýarys. Janyňyz sag, ýoluňyz ak bolsun. Mektebimiz tamamlap, boldunuz siz inti, uçurum ýaşlar. Ähli arzularymyzy bir ýere temlep, göwnüňiz göwge uçurum ýaşlar. Soňky jaň bardak boşgulary ýerine ýetirýär 11-nji bazan okuwçylary. Edil düýün bolan ýaly, ilki duşan günümi, ejimize bokulup, mektebe gelenimi. Bir klasda oturup, birinji sınıfa başladyk. Mektepdäki zatlary ejimize boşladyk. Bir ses bilen bileje, gaýtalapdyk harplygy, örek ajaýyp eken şol günleriň şahtlygy. 3 ýyl terbiýe aldyk. Bir muallimyň elinde ýuwaş-ýuwaş ularlyk şeýdip bolu eldeňinde. 7 ýyl geçirdik, öýke kine ünjüli, kä urşup, kä ýaraşyp, zykır gülkülü. 8-nji klasda tapdyk söýlip söýmegi, mektebe toýdury edip,
her hil eşik geymegi. 9 bilen 10'na da sevgi bilen geçilli kitabım açtık golin yürekler köp hatırlay. Kitap okumak bilen 10 yerde düştü yağda üçlük almazak olup kimmeler düştü oda. Garaz okuçu döwri diýsen salt geçipdir. Wagt ähli günleri suw sendek içipdir. Seredin klasslar wagtyň geçjek işine bizi mektepden kowar maýyň 20-mäsine. Maýyň 20-mäsine uçurum bolup uçarys. Durmuşyň mektebinde täze kitap açarys. Hani? Kutlu olsun. İhlas, nerede? İhlas, İhlas. Meni düýnüň işgäri Şah Muhammed Mehmet söz berelim. Assalamu alaikum mehman, molumlar, mugallimlar. Şugun tutuş Türkmenistan diyarımızda uçurum 2019 adı bilen bu turuş bayramçılık konseri geçirilip hem yerde Allah can bayramlarınız kutlu bolsun. Hem de canınızın sağ olmagyny okuwda işte ulur üstünlükleri arzu etdiler. Şeýle de okuw turan uturup barýan uçurumlary bu egzaminlerden gowgahalar alıp ýokary okuwjaýlara girip ýokary derejelere ýetmegini hemmeňe arzu etdiler. Kutlu olsun bayramlarınız. Şu fırsattan peýdalanyp hormatly mehman arkadaşlarymyzyň janynyň sag bolmagyny, ille alyp barýan işleriniň rowaj almagyny arzu etdiler. Ýene bol ýola bayramlarynız kutlu bolsun. Mehman okuwçylar, şeýle de bu tarşlar size ýene bir bildirýär var. Häzir şu taýdan soň o medeniýet öýününe o konsert berilejekdir. Hemmeňe şu konserde çağırýan. Baralin gatnaşalyň. Kutlu bolsun. Mehruanlar, indi bolsa 10-njy batyn uçurumlarynyň ýagny Gülaýew maksat bilen Şarif 4 gülüniň ýerine ýetirmegine Men klasym da algamaly bolar. Mehmet çekýär. Klasslar, dengdoşlar, hemme zaňadan uçurumda barany kutlu bolsun. Ştaýda ifazanylar bar konkursa, şu konkursa ýerine ýetip beräň. Bir de uçurumlar bilen, uçurum därlerden adamlar berip taht etmek üçin. Her türden beyaz tahtı gerek. Uçurumlardan beyazıtı, uçurum därlerden hem beyazıtı. Ýeňiz bir de bayraklanmadı ama. 20 manat pul, ýeňize 20 manat pul. Uçurumlardan kim gelýär? Hani gelin hani? Ay berekella. Ağalar tildenim çıktı. Gelin akla benim. Kullahu. Gelin bayrak ve bayrak. Uçurumlar mı da bollu? Ben sana. Ama uçurum değerler içine. Ay berekella bolla. İnne barıncı uçurumları tadı koyuyor ayeli. Awa. Uçurum değerler bu haftalar uçurumlar. Dala. Hay sen bu utan etdiği kana. Oynan oldu. Stop, bakla.
Ay berekella berekella. Endi usurum däler ben söylem var. Tanzavan fallarda. Oyna. Oyna hadi. Bolsa beyler. Каждый день праздник, она говорит, что мой взгляд ее дразнит. Снова закипит куйтрым экстазе, я в ее поле Ay berekella zinlemler. Şimdi yine de sorum olmalı şey. Oyna! Yine kulağına değilsin. Hop! Oturum derler, sinema ödüyorum, daim sağladım. Hadi oyna. Ay berekella azim sen. Adın ne mi? Ahmet. Ay tuğlum. Sen şu orada staj şey. Sen şu long ngoktu tafet yani. Gagay da yarar. Oturumdan böyle şeyler var. İlk son zemle stajlardan. Oturumdan diyeceğim. Hoş geldin. Berekella oturumdan. Olsun beyler. Ay berekella beyler. Bayrağı kime oturtap bu arada? Vara. Şimdi usurum derler. Tansından görölü. Ondan sonra şu bir de feride oturan Thomas oturan. Layıkta olmaya ama bayrağı kime oturacağım bunu. Onu usurum derler. Şeyden bari yine en son cemle ısrarlar. Berekella zinlemler. Şimdi şu yerde oturumlar en zor mu oturum derler son bilmek için bir de o şeyde oturan el çarpışmalarından haş etken filan hay bu utan eder oturumlar için ay berekella oturumlar için çarpmalar ha Şimdi uçurum değerler için. ay berekella ulan hay en zor Efendim şu uçurumlara keyen verdiler de. Malumlar ayette keçiler diye ho. Malumlar aytten orta bir hayır. Ahmet ne diyorsun?
köyüni dinläliň. Ol önce bakıntıları yerine getirýär. Ýatdan çykmadyk çağır döwrümüz biziň hem deňmizden geçipdir. Täze juraslar geyip klasslaşmamyz bilen mekdebiň gapysynan ilkinji adymymy edilmez. Ýap-ýaňja ýarly. Eýýän bu bolsa şol çağır deň duşam, mehriban klasslaşsam, uçurum ýazgyny elinden asyp, şu dawaran gahrymanlary bolup mektep bilen hoşlaşýarlar. Iň ýakyn howsarlarymyň oruny tutup, A harpyndan başlap, gürlemäni öwreden, edep terbiýäni öwreden, mallumlarymyza gözümiz düşen mahaly, duşumyzdan geçen çağalyk, ýaşyk döwrümüz gözüňizde janlanýar. Biri il deňine goşup bolup, ata watan maşgalamyza gerekli adamdan hatarına goşup bolup, ada pary çekdiler. Käte käýärdiler, käte bolsa degişerdiler. Klasaş oglan gyzlar bilen bilet okan otoglarymyz, gülüşip oynan ýerlerimiz endi biziň üçin ýatlamagy öwrülýär. Ejemizin goluna tutup mektep bilen günümiz uja açyp garşalan muallimlerimiz bugün bize ahpata berip her birimizi durmuş ýolumyza öwretýär. Mehriban klassdaşlarymyzyň her birisi bir ýana saýlap, alan durmuş orunyna tarap uğrarlar. Her insan çağlık döwrüni unutman, bu joluna saklap gelýän ak mektep bugün biziň hem çağlygymyzy özüň taryhyna ýazyp biz durmuş ýoluny öwretýär. Elbette, mektep ýyllaryna ýatdan çykmajak pursatlar boldy. Biziň bilimimiz üçin jan teni bilen azat çekýän mallumyň sözler käwatlar gulağymyzyň ýeli ýanynyň geçmeýärdi. Sebäbi şol pursatda äkliňizini ýekece doýugy, ýaşlykda dören ilkinji söýügi, onuň gara gözleri malaýym ýylgarşy özüne çekýär. Duýdansyz mallumyň berýän soragym bir wada agyr hala goýardy. Şol pursat älenler garap oturan owadan gözler bolsa malaýym bilen ýylgarardy. Käwatlar oku, öz hökmüni ýöredýär, käwatlar bolsa biziň aramyzdaky injeçik duýgular öz hökmüni ýöredýär. Ýöne şu ajaýyp pursat bolsa aýrar göz hökmüni ýöredýär. Men diňe ähli klassdaşlaryma jan saglygy, maşgala aldy berligi, durmuşda ähli sünnetleri ak galardy edýän. Mehriban klassdaşlar, soňky jan bayramy gutly bolsun. Bilim dünýäsiniň bak köşkü sen, mehirden doladyr giňdir ujagyň. Bilim höwsy sen, alymyşly sen, mehriban mekdep bilim ojagyň. Bugün uçurumdyr uçurum. Giň ujagyň ädim taryhdyr. Ogul gyýdym, bagty şuwsa talypdyr. Bugün sözüm sen wagtyňa taryhdyr. Mehriban mekdebim bilim ojagyň. Bugün uçurum biz uçurum. Kämil bilim alyp biz senden hoşal, ihlasyn gowuşdun, ýene-de joşal. Gör eýýäm ol ýere geçipdir hoşlar. Mehriban mekdebim bilim ojagyň. Bugün uçurum biz uçurum. Sen adyň dillere geçip, asyrlara uzar ýyllara geçip, her pursat, her ýerde ýatlanar durar, beýik gärler ellere geçip. Ýaňy 7 ýaş dolduran çağım, parkyny sezerip garadan ağım, bize diňe öňe sar ýol açdy, oko, öwre, döret diýen şuwaryň. Şol şuwar aslynda ýazyp başladyk. Alym hazynasyny ýazyp başladyk. Harpyk kitawanyň gatyna çümüp, bilimler köründe ýürüp başladyk. Ýoldasyndan eltip, ene dilimiň, gözlerimi açdy berýän bilimiň. Sen bize diňe bir muallim däliň, eýesidiň göz ýetimsiz alymyň. Köpeltmekden girip, boşmaktan çıkıp, Praga indir, kemine bakıp, Newton, Joule, Hayyam, Pythagoraly, yerde suda kovada, aryadık akıp. Emma ähli zatyn çägine çenli, çıksakda Gimalay dağına çenli. Çeýnäp ýuwsamda bilim çöregün, ýalap gutormaz ýağına çenli. Alymyň çägine göz ýetirip bolmaz, hatda gözümni getirip bolmaz. Iň bäkis goşmak bilen aýyrmak, şonsuzam hiç bir zat bitirip bolmaz.
Bir klasa hatar çekip saniyalı, güya muallimden aklı kaniyalı. Öğrenenler basın çağdırmış yar, öğrenmedik olsa dilsizler yalı. Muallim, adına alkış. Kâriden kemal tap, badına alkış. Senin bir vaat veren bilimlerinden yağıp dur, yakın o yağına alkış. Bir öler yetişse başı bağdanlar. Daş dörüsü aslı karada aldanlar. Yerin yüzünlükle aklı adamdan, adam olsa senin bilen adamdır. Yadımda şol öyle, elimde harplığım. 11 yıl bundan ön kapıyınızdan ətledim. Mektebimden ayırsa da bugün beni yalancı. Men bolup kalarım, kemişeli okumuşuyum. Boş kal mektebim, seni allı yaşlığım. Yadımda entelen, ilk alan beşliğim. Muallimimi yatlıda 50 alan ünlürüp. Mektebim kapısını yapyan bir kemişelim. Bağışlama onun kaharını getirdim kâmahal. Yönü sonuna da koymadın ülken maha. Bu tormağını istemedim diysen tiz geçti bahar. Kepterlerin uçun sizem asmana vakar. Size bugün baş ediyarının nörç oğudan selleri. Bugün edil kılak taşlarının yaştan doğalı gözleri. Ayralık valtı geldi, kakıllısan kucağın. Mektebim koyuyor beni, uzak yollar araşar. İlki dostum seninle kallı, ilki sevgim seninle kallı. Klas taşlarımdan ayrılayan yüreğimde kallı sancı. Kim Mehmet aldı bir, boluptuk bir maskalı. Bugün ıkbal ayra salyar, şerimizi taşlara. Klas taşlarım men sizi küyseyen, ummana sığmacak ulu valtı dileyen. Bir fırsat dolansam, birinci tetir birinci parta. Otursam turman, ger fırsatını yatlap. İza dolanıp bolsa da her gün geyerdim takyamı. Koşlaşıp koşku bilen, bugün doldurgan sakyany. Usurma bir yadgayımı boynumda nassım. Bugünden suratlarda yattım olup kalsın. Bugün çağda durmuş açar öldü kucağını. Men olsa hasretli içimden yalan yürüyen. Son sapar gitmeken el alıp pekimi. Yazarın hoş kal, mektebimden gidiyen. Zıngar zıngar, bilbil sesli cancak adım zıngarda. Kalsın yüreğimde kızgın ovadın. Çağalımın yayrak giden gülküsü. Temiz kovasına qarılyar yazın. Sağ olun ey aziz muallimlerim. Tebiat bir asır yaş versin size. Bir mahalkı koyun ikilikleriniz. İlkinci beşikdey edizdir bize. İnsan kızcan yüreğur yar bir karar. Hoşlaşık var kemmelerin gözünde. Uğradılan can sesi yine bizi duşurur. Aman esen geçsek yerin yüzünde. Son kızan klasa çağırma dinli. Bir gerek zıngırda son bolsa dımar. Can sesi yat yere ağdaşan çağım. Yele yağış solup yüzüme damar. Çağalık bir eyyem galıptır eyza. Anha atıp gelyer yaşlığın danı. Yine bir dem oturoyun partamda. Ey yollaş muallim ağdaşık saklan siz insan kızanı. Şu ak pata verip ak yola ataran eziz mektebim. Yettinecek yıllarım boynumda koyup kamilliğe gol verdim men mektebim. Doğulup kucağıma her sabah seher. Senden kemal taptım, duydum men mehir. Sen boynumda geçip kış güz yaz bakar. Durkum sana bağdaşandır mektebim. Muallimler eni yalı mehrivan. Bilim edip verdi, olur yadama. Kalbimizde yaşar, olur elmadam. Hoş varım siz, muallimler mektebim. Unutmarın bilim alan olacağım. Gelen vaktim açık olsun kucağım. Ömür boyu alkış olur alacağım. Mıdam oğul kıyılarından mektebim. Anha, her insanın ümitliğine karışan acayip fırsatken gelip yetti. İdil mektebim, mehrivan muallimim. Bugün siz hakkındaki acayip bir atlamalara, gayrıgamsız şadiyanca giden yıllarıma dolamışsın elli. İdil mektebim, sen benim için mukaddessin. Men senin boynunda östüm, bul oldum, boyaldım.
çağırıp durumda kalıma ata vatanma, eziz halkıma gerekli adam bolmak maksady gurşawaly. Şonun üçin men senin mehrem gujoğuna eni atam köddes olacağına, şadiyança çağa sesimin yanlanyan öýüm mehremligine deňeýän. Bu iki kımmatlygyň hem öz boluşlary baglanşy bar. Bu mukeddeslige çağa terbiyesi, bilimi, adamkärçilik kemale gelýär. Bu sebäpli de mehruan muallimim. Maňa hem senin mukaddes käriň dowam etdirmek nisip etsin. Ele mehrini deňelýän eziz mekdebiň gujoğundan hoşlaşyp, gitme pursady gelýäne halipa muallimim täjribe saparwan bize peşkeş beren ajaýyp goşukçylygy kalma öwedili ornaşdy. Näme üçin Bakytal mektep ýyllary, näme üçin müdüm berilen okýaşy. Şu geçen ýyllaryň içinde diňe mehruan mektepde bolup durýar. Okan otoglaryň ikinji öýüň, okudan muallimim ikinji bolsar. Çigilerim fiitde ştogonum bolsa, bile okanlar iň ýakyn dostlar. Käşke ýa-da dolar bolsa duwaly, dolardy men onu berýärdim. Täzeden okardım ilkinji harpy, ýalma öwren akça kaldy. Wagt taň uly bir haýyş desem, berermiň şol geçen onu berýärdim. Şol mektep ýyllaryň täzeden gitsem, täzeden görsedim çağır kalym. Täzeden bersedim şol mektep günde. Tema aýdyp saýrardım, ýaltaçy dilim. Pek alan bakalan düzetmek üçin, därslik almak üçin galdyran elim täzeden birinji sınıfdaşlarym bilen ýagap uçurdum kagaz samalyot. Wagt gadaryny bilmändim şol günde. Bugun bolsa uçurmagy pursat ýok. Gider boldum hoşal mektep ýyllarym, ýatlajağım unutmajak wagtym sen. Gider boldum hoşal mektep ýyllarym. Sen ne geçti söylen günlerim. Göya gadırgatçar ajap günlerim. Bugun sana boğdum elvan güllerim. Gider boldum hoşal mektep ýyllarym. Sapaklarda, sinalarda owadan takyan. Bu geçen günleri göz ýaşly bakyan. Bilim tumarını boynuma takyan. Gider boldum hoşal mektep ýyllarym. Sapaklar, sinaglar bäşlik. Biz bile ençeme mendiller açtık. Kapıdan gelende görnenen yaştık. Gider bolduk hoşal mektep ýyllarym. Dümük doğrusu tynlap okan ýerimizi, täsin duýgulara gurşap sermizi. Unutma okuwçuluk, unutma bizi. Gider bolduk hoşal mektep ýyllarym. Ağlaýar ýüregim, gülýär gözlerim. Käte dolansam diýip arzu edýärin. Klassdaşlarym bilen okan ýyllarıma her saat, her minut, her sekundyny çalşarym geljegimi mektep ýyllarıma. Belki gözlesemem tapmaryn sizden dolup duran uly klasy. Ýöne sizden dol ýürek bar mende, siz ýaşlygymyň ýykylmajak galasy. Sen menin terbiyem, ikram edebim, gursağımda vatan yiyen bedenim. O ýüri däl ömürlügem galardım, eger ýene okutsadyň mektebim. Çünkü menin en gazykly günlerim okap bilim alan mektep ýyllarym. Mehrebar uçurumlar, ak mektebiň janyň ýakyn sesi, sizi pek arzuwlary, aýdyn maksatlara ýetirdim. UNESCO'nun adamdaryň maddeden meden mirasynyň sanawyna girdiler. Millet işletdiğimiz yerine ýetirýär mektep uçurumlary. Böyle
Adam yok, ben ne Birinci babi var. Ne yok? Ne başla? Sen çektirme ya lan bunu. Gördün nedir? Hakyky molum başy goýga ýeten çınar ýalylar. Okusunda mektepden soň hem saýa salar. Ondurmuşa urup durup, awreýin belende galdyrjak bolar. Hakyky molum Lukman Hekim ýadyna salar. Onuň sözleri okuwçylar üçin merhem ýalylar. Hakyky molum päkideligi, päkim paýkasy bilen okuwçylaryň karlyny ýada döndürer. Hakyky molum gaharynyň gelenligini bildirmez. Okuwçysyna ýalňyşlygyny düzeltmeginiň ýollaryny sabyrsyzlyk bilen salyg berer. Hakyky molum okuwçysyna şeýle sargyd eder. Ýalançy, gorkak we pasyz bilen dost bolmagyn. Hakyky molum okuwçysyny gaýmak, özüni süýt saýar. Hakyky molum okuwçylaryny görse, öz perzendini gören ýaly bolar. Okuwçylaryny görenine molumlaryň ýüzüne şatlyk çaýlýar. Okuwçysyny gamysa basmarlasa, molumlaryň sözi halas edip biler. Adamlar müňläp söz bolýar. Şol sözleriň içinde iň ýakymlysy molum diýen söz bolsa gerek. Gije adaşanda ýyldızlara seyredip ýol tapyp bolar. Durmuşda adaşdan molumyň sözi dogry ýoly salyp berer. Okuwçy näme hoşlasa, molum onuň başyny sypap goýberer welin, çaganyň göwüni galkynar, tiz sagalmagyna ýol açar. Pilsiz suwçynyň bolmaýşy ýaly, galamsyz, kitapsyz, depdersiz molum hem bolup bilmez. Mehriban uçurum deň dostlar, siziň soňky dawranyňy tüý sürükden utlaýan, hormatly molumlar, size çeken zähmetiňiz üçin köp minnetdarlyk bildirýär. 11 ýyl bilim beren molumlarymyz sag bolsun. Ikinji öýümüze dönen, ak mektebi mullesin. Oğul gyzyň bagtyny ata-ene gollasun. Pata berip balasyna uzak ýola ýollasyn. Hoşal edil mektebim, mydam seni ýatlarym. Indi bolsa 11-nji basyn kutlalaryny tamaşa ederiz. Salam, Mehriban, uçurumlar, gaderli enatalar, molumlar, hemmäňizi uçurum dawranyňy bilen tüýsürüňden gutlaýan, hemmäňizi gowy ak ýol odan durmuş arzuw etýän, etatanam Goçmurat molum, Taçwazal molum, Maral molum size köp minnetdar. Köp uly kömek etdiňiz, kenimizde ýanymyzda boldunuz. Size sag bolsun, gatty ullakan, ak ýolda ýüremegimizi ýalňyş ýoly taýýarmagymyza kömek etdiňiz. Mektebimiziň müdiri Muhammed Körwa 11-nji basynpyň adyndan kiçiraji sowadymy gowşurmalar ruhsat ediň. Muhammed Körwa mektebimiziň müdiri, gelaýyn oğlum. Körwa Anwar el sarpalayın. Terbiýeňizde, bilimňizde köp sag bolsun maýtgan. Hammat malum, goňç malum, ömrüňiz uzak bolsun, ýeşiňizden davam etsin arzuw etken.
Çırak, kovadıma, kovuşmaya. Sog'un. Uçurumda varağını dilen kutluya. Size bilip terbiye verin. Muhaliflere köp kavurtma etken. Çırakçı kovadımın tecrübelerim olma kovuşurmaya ruhsat edin. Uçurumlar mensubiyet hemmeňiziň 25-nji maýda baraňyzyň tüýsüregini kutlaýan. Hemmeňiziň janyňyz sag bolsun, oğlumlary gardy etýän, täjribelerim onu sowat gowşurman ruhsat. Devlet. Türkmenistan'ın prezidenti hormatly Gurbanly Berdimuhammedowyň berkarar döwletimiziň bakyarlyk döwrüne alyp barýan yntanperwer parahatçylyk tüýjükli içeri we daşary syýasatyny durmuşa geçirmek, wagt etiget etmek uğruna alyp barýan oňun işleri üçin Türkmenler etranyň daşary ýurt dillerine çuňlaşdyryp öwretýän ýönetilişdirilen 33-nji orta mekdep başlanýysyň mualime berkeli we ogly sadat mualim hormat tatbilen tiýleýänýär. Türkmenistan'ın prezidenti hormatly Gurbanly Berdimuhammedow berkarar döwletimiziň bakyarlyk döwrüne alyp barýan yntanperwer parahatçylyk tüýjükli işleri we daşary syýasatyny durmuşa geçirmek, wagt etiget etmek uğruna alyp barýan oňun işleri üçin Türkmenler etrawynyň daşary ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwretýän ýönetilişdirilen 33-nji orta mekdebiniň İngiliz dil mugalimi Oraz Mehri hormat tatbilen tiýleýänýär. Inni bolsa ýene bir şahsatlyk habar. Bizim uçurumymyz hem universitetiň bir okuwçysy köp ýarşlara gatnaşyp, sport äsleşiklerine dolu gatnaşyp, Türkmenistanyň rowajlygyny watanyna ýyly münasibetli sportyň ýeňi atletika görnüşi boýunça geçirilen ýarşda trotol ýolunda 6 kilometr ýolmakda iň gowy netije gadanan 5 we aýnawada hormat tatbilen tiýleýänler. Yine de bir näçe ýarşlara gatnaşyp özüniň görellisini görkezgen. Bu şokul göreş boýunça 52 kilogram ağırlykda çykyş edip iň gowy netije gadanan ýene Bäşim we Aýna bar. Awalym tiýleňizden gutly bolsun.
singlenýär Tolgunup dur yürekler bir yürek gamlanýar Hoşlaşyp biz mektep bilen çağlygymyz soňlanýar Bugün soňky janda jan sesi ýanglanýar Jan sesi owazlaşyp yüreklerimiz singlenýär Tolgunup dur yürekler bir yürek gamlanýar Hoşlaşyp biz mektep bilen çağlygymyz soňlanýar Ýöneňde menzil ýatyr kime şatlyk bagyt getir Käte üşüp ýatla otyr boşar mektep ýerlerim ýatdan çykmalar pursat bu saçdan dolu pursat anymyzda ýatsak tursak boşar mektep ýerlerim Ýöneňde menzil ýatyr kime şatlyk bagyt getir Käte üşüp ýatla otyr boşar mektep ýerlerim ýatdan çykmalar pursat bu saçdan dolu pursat anymyzda ýatsak tursak boşar mektep ýerlerim Sebep bile yanımda adam olup dur Mektep sana sağ olsun oludur Seninle bağlıktan başlap ehli adımı taptım Sen bana edep verdin 11 yıl okuttum Olimler senin alkışlarımı nafi Tapıp olması değil Yaşlara sıdani alıp aklım Sözlerine ruhun hoştu şatur Onya yürük tamamen ya onya Mukaddes benim ah mektebim diyesim gelmeyen diyen Hoş kal bugün seninle doğru yatlama Seninle gören hoş bugün yattan çıkarman Hiç seninle geçen her günüm Duygu coşya yürük dinler Son kubun yine de son kızan sana yana erimlerim Hiç duyva çalışman seninle görüp duruyorum Hoş kalım kadırdan min klas saçlarım Min klas saçlarım 11 yıl bilim veren muallimlere sağ olsun İkinci öyümüze dönen ah mektebim güllesin Oğuluyuzun bahtını yine ata bollasın Pata verip bağlasana uzak yolu yollasın 11 yıl bilim veren muallimlere sağ olsun İkinci öyümüze dönen ah mektebim güllesin Oğuluyuzun bahtını yine ata bollasın Pata verip bağlasana uzak yola yollasın Yüreğimde menzil ýatyr kime şatlyk bagyt getir Käte üşüp ýatla otyr boşar mektep ýerlerim ýatdan çykmalar pursat bu saçdan dolu pursat anymyzda ýatsak tursak boşar mektep ýerlerim Yüreğimde menzil ýatyr kime şatlyk bagyt getir Käte üşüp ýatla otyr boşar mektep ýerlerim ýatdan çykmalar pursat bu saçdan dolu pursat anymyzda ýatsak tursak boşar mektep ýerlerim Yüreğimde menzil ýatyr kime şatlyk bagyt getir Käte üşüp ýatla otyr boşar mektep ýerlerim ýatdan çykmalar pursat bu saçdan dolu pursat anymyzda ýatsak tursak boşar mektep ýerlerim Yüreğimde menzil ýatyr kime şatlyk bagyt getir Käte üşüp ýatla otyr boşar mektep ýerlerim ýatdan çykmalar pursat bu saçdan dolu pursat anymyzda ýatsak tursak boşar mektep Kesinlikle tanışmadan tanış edelim. Tüysüne kal. Tüysün. DJ Kuzo.
Tarif Kur'an Murat. Evet, degençin yerine yetirmenle. Galim. Salam, yürekler huzurlu, göğüller şadiya, gözler gussalı, mehriban çırımlar. Bugün durmuşumuzda yattan çıkmayacak günlerin biri. Bugün ömür defterimizde altın harflar bilen yazılacak. Şanı seni, soňky can dawarasy. 11 ýylla bilim alan mehriban mekdebimizin değişip gülüşüp doğan ýaly bolup balan. Mehriban sınıftaşlarymyz bilen uçurum diýen berent derejäni egnimize takyp ak mekdebimizde hem-de okuwçy döwrümizde bilen hoşlaşyp gursady. Mehriban çyrymlar, size bu durmuşda perişteler gawanlarjak derejede bagyt, hindiler hayran etjek derejede söýgü, medisinan hayran etjek derejede jan saglyk, taryh we edebiýatyň söz tap bilmejek derejesinde durmuşda, owadan pursatda ýaşamagyny arzu etýärin. Bagtyarlyk döwrümizin bagtyar uçurumlary, size diňe durmuşda şowurluklarym, her bir işte ulysynlyklaryň, arzularyň misaly bolup, saýlan käriňizin taly bolmagyny tüýsüreňizden arzu etýärin. Ýoluňyz ak bolsun mehriban çyrymlar. Salam aýdyp size, sözümiň başyn ilim bilen geçirip mektep ýyllarym, ýaşy ýamanlara çytmadyk gaşym, uzak ýaş dileýän muallimlara, yo hemişelik hoşam diýjekden, ak mektep sana ýene gelerin. Müsli enem deýen terbiýe beren muallimler sizi ýene görerin. Mektep okuwçylaryň atasy deýin, okuw tertibi bara, müdür wezipesini ýerine ýetiren Hamad muallim minnetdarsyz. Okuwçylaryň üçin uly işler etiren durmuş ýollary bize öwreden ymjan kalmary arşa oturan Goňç muallim minnetdarsyz. Çağalyk ýyllarymda elimden tutan Gülalek muallim minnetdarsyz. 7 ýaşda güler ýüzle garşylan Gülalek muallim minnetdarsyz. Saparowa ýollaşymy bolan elmi dama bize bolan ak patasyny gaýgyrman bize ak ýola salan täjweden muallim minnetdarsyz. Edebiýatda ýaşy edebiň başy, türkmen diliniň köňlümiň naşy. Uzak ýaş dileýär, ýaşydan ýaşy, ak Cemal muallim minnetdarsyz. İnglis dilini üç dilimiň birsen, Mehrim muallim minnetdarsyz. Her bir sahypany açyp görkezän Maral muallim minnetdarsyz. Rus dilini dünýä dilleriň birsen, Murat muallim minnetdarsyz. Gepleşiklerde köp sözlere baý eden öwretdiň ýazmagy hem sözlemegi toýly muallim minnetdarsyz. Bu özel ülkenin tarihini sözlen, her adımda vatan geleceğini görülen, ata-babaların yollarından tecrübeden muallim minnetdarsyz. Edep terbiyede bize nüskün minnetdarsyz. Öwretdiňiz konsensusdan gense, öwretdiňiz deňlemelerin baryny açyp berden matematika ansarlaryny upagyny muallim minnetdarsyz. Güýçlüler dünýäde ödün erkeden Newton kanunlaryny beňaňa berkeden durmuş fizikasyny bize öwreden Akmomet muallim minnetdarsyz. Kimyanın 18 elementlerini valentliğin birin bardyny, butan, brom, klor, astadın galagenlerini can çekip aňymyza salan arzu muallim minnetdarsyz. Rahmetli ýaşy, edebiň başy, el işleri bedem, türkmeniň gaýrlary, rahmetiň tarypyn sözläp öwreden Oğul Cennet muallima minnetdarsyz. Şeýler ajaýyp, şeýler gowy, nurwelli muallim minnetdarsyz. Ispardyň dürli öňüşleri bize öwreden Recep muallim minnetdarsyz. Düýndälmidi 2008-iň ýyly ak mektebiň gadam basanmaz. Bugün bolsa 2019 ýyly 33-nji mektebiň uçurumlary bilen 11 ýyllap bilim beren mektebim bugün ünniteniň bilen hoşlaşýar. Her ýerimiz dürli dary ädim edip
Bugün senden daşlaşar, bugün hoşlaşar. Ak mektep bilen, hoş kal klastaşlarım, hoş kal malum. Adet anamın halal yol bilen, hoş kal klastaşlarım, hoş kal mektebim. Devlet! Devlet! İsteyen devlet! Devlet! Xitayda 50 yıllık jubileyleri Börek Ardulun Şuun bir de mara 50 yıllık güyle toyunu toylar. Şahit geldik. Naberemeye, torgunya, Kudaya şükürüne şulayali. Çağalarım gelecekte 50 yıl jubileyini bellesinler. Bazı çağalar olsun. Bir para hak devirdi. Bazı çağalar alıp adı etti şunu. Allah'tan bilmek şahı da getirdim şulayali. Şu 50 yıllık jubiley toyunu toylamana bir de yaplar çağıranlarına minnettar olacaklar tolun fakat bir de niyetler bir de bana 50 yıl bundan da şuraya çağırdıkları yalı olurken o kap şu yankı köyüne mektepte birinci klas okula gittik. Nakat bir de niyet kaç tolun yap Allah sana yaşını yok oldu ne kadar hata yetirmiş şuraya yalı toylar. Salam mehriban muallimler. Salam okuçular. Bizim de şu 50 yıldan son klasdaşlar bile duruşuştuk. Yapyansa da bizim galistığımızı yelkillediptik. Sizi yazacak o kart verilmez mektebimizde. İyiyem 50 yıl olayıptır. Allah'tan size de hutaya yetirsin. Bizim şu anki yığınan şuumada buradan öz klasdaşlarımız kalkasa annenin zakana köp minnettarlığımızı bilir yani. Size de bizim kıyalık 50 yıl olup şeydi, öz mektebine gelip duruşmak müyesser etsin. Toylanıdan kutlu olsun. Okulunu tamamlayıp okullara gidip ilimli bilimli olup enine tanrına, öz halkını da, vatanını da vefali yaşlar olup yetişin. Toylar kutlu olsun. Salam oğlumlar, salam okuşçular. Kutlu olsun kutlayan toylarını. Bize de niyetleri. Salam usurumlar. Eğer onları kadar okuşçular. Bunu bilenler. Kutlu olun. Eğer ayran nasıl diyelim, bu olup birlikini. 50 yıllık yukarı bir de 50 yıllık Samavukların kıyafet ettikleri kavuğunda kurulup yürütüler çıkay. Aylarlık gör. Keyfini kavurmayla o benim doğrumuzun mektebi değil mi? Mavzu kapı ne bilenge de yetim bir arzuğluğudu. Nihametten iştayda borcuk kaçma uyuyla be. Soğuk odanın borcuk benim görmeye kurcuk. Hem taraf bağdırmak içinde bolmadan mıqaleti kurun olmaya. Yaman bu edip kurnaptırlar mektebini. Kıvıtını o kan çağırır. Şiir kozu, on bir oturun. Kon verse atın pung Börek Ardulun dinlap görelim. Salam uçurumlu. Maran muallim size de sefa oldum. Boşurmana roza ededim. Uçurumlar, hemen de uluslarlıklar ardı etken. Maran muallim stovadım stavledim. Buldozer.com Şunun bilen insan kaçan davranışını geçirip tutar yar. Hemen kanka çağır yar.
Hani kılsın çoğun ye, hani kalsın koptun ye, dörüsün teni dolkun ye, koşulsun tan zehirkün ye, ararsın taşın bari, bedenin bari, utansın her ye, ulu gitçi bari, gelsin bari, tan soynar ye, boşulsun kığınani, ölçör çarani, eyvallahani ye, bu gecenin yani, içmesin kuri, aç koğuleri ye, silah durma gel başlanır sen, taşla elini sen taşlamanı gel, başla gelli gel eline hani sen, görkü sen hem tan soynamanı gel. Yine de baklan, bilece şartlan, sana diyecek yok saklan. Hani borotlan, boğda taplan, bizle tamsa atlan. Eksak hareketler, bilmek yeni bitsen, şu olşunu koşuşmaya zamanı çeketsin. Farkı yok, sağa çeker imalaya iplen, mutansa bize versin senin hareketler. Saylalım Boğaçı Exclusive.
Uçurumlar mikrofonu el alıp inni kutlayın 20 dəfə. İlk zamandan da gələr damağa mikrofon. Hemmäňiziň uçurumyňyz kutlu bolsun. Bizde Türkmenler etrafından dasarı ülkelerini çoğunlaştıruu eden yürüyü töleştirilen 33. orta mektebimizde şu yıl 2018-2019 oku yılına okuyu tamamlayan 36 tane okuşumuz var. 17. A, 17. B sınıflar. Hemmäňizde gelecekte durmuşda ulu üstünlükler arzu ediyen atstatlarının diplom olmaını arzu ediyen seniyerlikten hemmäňizde durmuşda ak yol. Hemmäňizde üstünlükler yar bolsun. Inni birinci 10. sınıfların dikkatine häzir bayramçılık owamyzyň kulugyna dowam edýär. Mektepde galyanlar 11. sınıfların okuwçylary hemde muallimler, mektebiň muallimleri. Galanyňyz hemmäňiz gatnaşanyňyz üçin dawaraly alyp çykanyňyz üçin hemmäňiz sag bolsun aýdýan men owaň kulugyna barmaly. Bayramçılık şu taýda dowam etdirip bilýär. Inni mektepde geçilen dawaramyz şunun üçün tamamlandy. 1-nji 10-njy sınıflar. Düşünen dursa galmalylar, muallimler ählisi ve 11-nji sınıf okuwçylar. İhlas kutlu olsun ne? Bolany. Kutlu olsun ne? 11-nji klasslarda. Tatrak kurular. Bak.
Bala ahlas, kutlu olsun diyen katıla. Katıra kul. Uçurumlar kutlu olsun ne? Bol. Barayna harayacak. Kutlu olsun ne? Uçurumlar hangi soğuk? Zanda var atay. Şunların naun verdi. Bakın bu korkuyor. Şulun hizmetine akıyor arzu ediyor. Her sefer maksadına, muradına yetsin. Yani ne gelenler, şuraya golparınız klası sınıfa geldiler. Hanım tuğuyla ve 11. klası oturup her sefer başlara atam olmalı. Yani uğranıra kulluğu ise sağlamanca değil gelsinler. Kalanlar diyene yukarı kuşaylara sağlamanca diyene İzamenler tavşanmalı arzu ediyor. Her yine bir hünerin iyisi olun. Bir de ne oğlunlarım yatlar durum. Katıya göre yerleriniz vardır, söğün yerleriniz vardır. Olan yamanlık düşünmelerle doğru kabul etmeli. Bizi de dine diyene bu vatanlar olup yetişmeler arzu ediyor. El çarpalıyım. Hamle. Klaslaşlar şunda oynanan fikir olmayan. Hemen hakkı olan bölgen. Durmuşta hem bu üstünlükte, İngilizce'de senin olsun. Sağ ol. El çarpalıyım. Yavaş. Okudan o hemen Atstare yaptım. Atstare diploma yaptım. Atstare diploma yaptım. Sağ ol ana vallahi. Alcırama o. Tolun ya. Ne kim ağzı? Koşkuğun Kıyafet bana olmaya. Üstlük başlamak olmaya. Doğru. Astarlığı bu vatandaşlar emin almalı. Sonra orada kuluyu okuzayla neymenli. Sonra orada kuluyu hünerle elanmanı arzu edeceğim. Bana sunki ara oradan olun. Oradan usta, oradan yasın. Maalesef. Sağ ol. Olsun davranı mutlu olsun. Canın sağ olsun. Tez günümüz şunu olsun da ama durmuşta şunu bu adamı şunu ya durmuşta hem o adamı yasan. Hem de bu evlamlarım sağlancı o vakitlerden geçirelim. Hem de arzu etmeni de arzu edeceğim. Sağ olun. Barayna şunda davranı fikir olmayan. Durmuşta ahli arzulan durmuşta eden arzulan etmeni eden arzulan da yetin durmuşta ne problem anlatması da söyleyeyim. Maalesef. Sağ ol. Önceden arkadaşlar ekleyin için davranı doyan kutlamak bilen okul işlerinizde üstünlükler kazanın. Yukarı vazifelerde işlen. Canı sağ olsun. Geleceğinizde. Sağ ol. Oğlanlar barayınızın çünkü gelenin sanatcan uçurumda varanlardan tüysür olmayan kutlayan elimden durmuşta üstünlük bağıt öyle adımdan maşkalanlardan tüysür olmayan arzulıktan barayının canını sağ olsun kendine ve manisi de şu halde senin okuduğun için bilmenin için sağ olsun vereceğim. Sağ ol. Gelecekte size sınıf kararı vereceğim. Hocamın olmasın. Sağ ol. Hemen bu sonunda varan mutlayan hemen makrolar üreteceğim. Sağ ol. Kulala hemen uçunda varan tüysür olmayan kutlayan Allah'tan hemen oradan durmuş ya acayip tüm odan olmalı. Arada
etken tecrübelerim oldu. Tavır tane yaptırdım. Seven yerim var, seven yerim var. Şimdiden sizler olmalı. Seven yerine seven yerine. Seven bittirmem. Edelim şerat biner. Geçelim olsa kaçın. Kırık minnettar. Gelmem. Oğlanlar durumda tamamını dikkelim. İdam diplomlar. Tamamını astagfirullah. Bu vahalarla. Молодец. Taşlan bağırıyorum, usulümde varanı bilen tüysüramdan koyan Allah'ın canı sağ olsun tecrübeden maksadı kalkıp minnettar. Sağ ol. Klassdaşlar uçurumda varanı bilen mutlayan, şun kovadan hoşuma bir arttırmışladım, o odan ormanmalı arzu etken, tecrübelerim olun. Sizden köpke bu kadar için tanrıya takım tuttum benim için. Sağ ol. Şundan tecrübelerim bu kadar için dağırakan köpke cam, tağıtının rumuzda koyun. Bidengar bernece kuçuları kutma, bedeniyetler ettim. Bilyarlar kutma, bedeniyetler ettim. Şunun klassdaşlarım ben Açtağıma diploma yaptım, yukarı kucaylara girmek, hemen medeniyetler ettim, üniversiteler işlemek. Молодец. Sağ ol. Okul arkadaşlarım yani usulünde var. Olsun Allah canım yani okul aile okuma. Evet, bu canımla sağlamak. Yanlarım. Morning, very tired. Şu dereceye getirdiniz. Okuduk. Tüm davranlarım sorsun. Astagfirullah diploma yaptım. Yukarı kuzeylerine girmek niyetleri ettim. Hemen böyle. Arkadaşlar oturum yolunu tutuyorum. Estağfurullah. Daima da elim Sağ ol. Sağ ol. Okul arkadaşlar çocuklar kutlu olsun. Alacağınız isterdim. Bunu olurken olurlar. Allah bu ülkede. Sağ ol. Arkadaşlar en önemlisi davranmak. Allah razı olsun. Olmuş sınıflar. Uluk zaten koyuna uluk canlı sağlam uluk gelin bilmem o koyuna bir yapıyorsun. Молодец. Sokak öğrendim harfler, güncede edip öğrendim. İlle tamızda gedelenecek, koyaktıra edecek, ağla edecek. Kara umçali balık durgan, köpek tadı da değil, gödelikler var. Sporda deyip ötçe olacak, güçlü de yacı, akıllı olacak. Молодец.